Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 21. dekabr hepdäniň 2-nji güni 2020-nji ýyl siz ýene-de Türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiniz. Şuňky tema Türkmenistanyň diktatory Saparmat Niyazow 20-nji dekabrda öldü. 20-nji giýje 20-nji dekabr giýjesine öldü. Şol barada men gurulmaçaktım. Sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň soňky 30 ýyl taryhyndaky diktatorlaryň biri birinji ýere eýlen diktator Saparmat Niyazow. Ol özüni Türkmen başı diýip elan etdi. Kezzap, paraxol, narkoman şu gün 14 ýyl mundan ozal 20-nji dekabrda resmi serişdirlerine göre ağzdan çykdy. Ine biz şu güneçerli hakikati bilen dok. Niyazow öldürülmi ya da Niyazow öldü, haçan öldü ve nämeden öldü bizim habarymyz ýok. Sizin bilişiňiz ýaly şol habarlary bizden girýär. Şo wagtda 20-nji dekabrda Berdimuhammedow öz topary bilen konstitusiýanyň esas maddalaryny bozup Türkmenistanyň häkimetini basyp aldy. Şu basyp alan toparyň wekiller we bikançylyň şaýatlary basyldy ve türmelerde gitti. Gizlin hökümetiň agdaryşynyň esas aktyorlary öldü we etdi. Diňe 4 adam entek ýaşap ýörler. Olaryň birinjisi Jadam, Aleksandr Jadam 2020-nji ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistandan gaçyp gitdi. Öldümi, diýermi entek belgisi ýok. Ýöne Türkmenistanyň şäherinde şol adam ýok. Rejimi ýykylýanyny görüp gaçyp gitdi. Pullary gidilär, pullary oglap gitdi. İkincisi Hramov, Viktor Hramov diýilen adam Türkmenistanyň diktaturasyny gurup şoň esasy awtory, şoň arhitektor bolan adam Viktor Jadam bilen Viktor Hramov bilen Aleksandr Jadam. Şol egerde internetiniz bolmasa, egerde söz azatlygyňyz bolmasa, egerde ministrler ýa-ni kabinet ministrde telewizionyň öňüne ağlap çykyş edýän bolsa ýa-da türkmen halky çykyş edýän bolsa, şol Viktor Hramov esasy iş şu. Şonu barlamak we şu zatlary öňe etdirmek. Şoň üçin Viktor Hramov türkmen halkyna yetiren azary şu türkmenler haramzadanyň şeýle uly netip bolsa demokratiýa döwletiň urununda biz bulary hemmetine netije we jenaýata çağırır. Netijelerini verip ve jenaýat çağırır. Indi şu üçüncüsü şol şaýatyň diktator Niyazowyň ölen wagty hökümeti basyp alyp şonu öldürdülermi ýa özü öldümi? Ine şu zatlar bilýän adamyň üçüncüsü ýene bir entek diýer galan personaj, diýer şaýat Raşid Meredow. Raşid Meredow öz mekirligi bilen tanalýan bir kezzap paraxol. Ol Türkmenistanyň daşynda kösünüp ýören halkymyzdan her çalışan pasportdan öz dowlatyny alýan bir paraxol. Ine egerde Türkmenistanyň daşynda sizin pasportlaryňyz resmi taýdan çalışmasalar, onda siz Raşid Meredowyň wekili bolan konsula $5.000 berseňiz, Raşid Meredowyň ulalaşy bilen istenlik konsulunyň ýolbaşçysy size täze pasport berer. Daşy işler ministrligini bir bandit biznes reketir topary öwrün kezzap paraxor Raşid Meredow. Daşy işler ministriniň wezipetiniň arkasynda gizlenip Türkmenistanyň prezidenti Tormaz paraxor Berdimuhammedowy gorkuzyp ýollary ýapdyryp ol ýerden öz konsullary bandit topary bilen öz jüwlerine pul gazanyp otyr. Şu Raşid Meredow şu. Men özüme soru berýän. Haçanda men hökümet gurulundaky işleyen adamlar boyunca gepleşip kurnanımda näme üçin men her gezek diňe paraxor kezzaplar barada aýtmaly bolýan. Şonu oturup pikir etdim indi düşdüm. Bu hökümet Türkmenistanyň ýolbaşçylygyny bar kezzap paraxor öz watanyny beş öpüge satman taýar adamlar. Bular watan bir taraplyk milli lider Türkmenistan ýa tözleri unul halkymyzy ukladyp kezzapçylyk we paraxorçylygy edip ýören adamlar. Näçe wezipesi ulu bolsa, şonça paraxorlyk we para
almak meçhuri ulu bolýar. Uluň arasynda tapawudy kim paraxorlugy Türkmenistanyň çempiony, kim paraxorlukda Türkmenistanyň çempiony, kim vilayet çempiony, kimde kim iltirap paraxor çempiony. Bütün dünya çempionu bolsa elbet kezzapçylyň, paraxorçylyň professory, rekord Guinness'i girip içinde idiot rekordlaryň legendasy bolup halk tarapyndan hiç wagt hormatlanmayan, özüne milli lider diýip ad dakan bas gitarist Rus aydymlaryny kopya edip Türkmenistanyna iň paýş adyny gazanan öz halkyny allap erip gelen üçin Türkmenistanyň iki gerek gahrmany bolan narkoman, geroin urup psihiktardan kellesi giden çağı wagtynda velosipediz öňüňe Türkmenistanyň iň maskara prezidenti paraxor Gurbanguly Berdimuhamedov. Eýzel ýyllaşlar. Men satirany ulan Türkmenistanyň bolup geçýän zatlar düşündirip görüm. Başgaça bunu düşünüp bolan. Sebäbi Türkmenistany bu idiotlar türmäge öldüler. Indi türmeden Berdimuhamedov psihik klinikasyny ýasapdy. Şol Türkmenistana türmäge bolup, indi şu türme Türkmenistanyň psihik klinikasyna öwrütdi. Bu adamları öz ýaly psihik pasient edip otyr. Ak maşinlar, ak bamperler, ak maşinlar aşağına görmeyen paddonlar, yani zaşitli paddonlar olmalı. Tizden ak şinal maşinlar olur. Hemme dat ak bolyanın esas sebebi şol psihik klinikasyndaky, yani hemme ak zatlar, stenkalar, yani divarlar, mebiller, hemme dat ak bolmamış diýip, bunun Türkmenistanyň içini hemmetini ağa batyrıp otyr. Bu liderler bir psihiktardan kirletgiden diktatorun durmuş düşüncesi. Başkaça mı düşünüp bolan? Indi menin size sorgum var. Siz şuraya psih banitsada yaşap ýadamadymyňmy? Absurd, idiotizm, kezzapçylyk, paraxorçylyk, alawçylyk, ikiyüzlüçilik, milli simbol bolan Berdimuhamedov Berdimuhamedowdan siz ýadamyňy. Ýadamadyk bolsaňyz şo banitsada ýaşaran. Onu diýmek, siz psihik klinikadaky berilýän şygyrlaryň astynda ýaşamaly bolýar. Geljek ýylym Türkmenistanyna parahatly ýyl diýilýän şygyr ikrar edildi. Şonuň bilen hemmäňizi parahatly ýyl diýilýän şygyryň astynda psihik klinikasynda saklarlar. Näçe men beýle diýen sebäbi isleň psihik banitsa bardan şol ýerde hemme zat a we her wagt pasientlere hemme zat gülýäli, parahatly, hemme zat parahatçylyk köşeşiň diýip ýa-ni aýdylyk gelýär. Ünsörüň bizim watan programmamyzdan şol doktor ýaly psihik klinikada doktor ýaly hemme zat gülýäli, köşeşiň parahat ýaly, parahatçylykda gezipýär. Allah jan Hudaýjan üstümüz asmanymyz parahat diýip ýa-ni uhlady diýip hipnoz ýaly ýatypdy. Berdimuhamedowyň oň üstüne hemme maşinler ak bolmaly, ak mermerden jaýlar bolmaly. Öňkü psihik balno niýazyň başlan psihik keseline şulum girip şonu dowam edýär. İki zadyň arasynda baglanyşyk näme? Şu ýaly psihik klinikaň bilen Berdimuhamedowyň alyp barýan siýasatyň arasynda baglanyşyk näme? Görüňizokmy? Stomatolog Berdimuhamedowyň özü psihik taýdan üýtgä psihik klinikanyň pasientina dönünni görkülýär. Ol psihik pasienta dönüp bizim Türkmenistanyň adamlaryna şonu esip bolýar. Men şondan ýa. Biz şu Berdimuhamedow ýene çydap otursak, biz özünden psihik bolýar. Bunu başgaça düşünüp bolanok. Şoň üçin men senin hemmäňize aýýan, indi biz bu zatlara besetmeli. Eğer satirany gırawy Türkmenistanyň içinde we daşnak problemalaryny düzeltjek bolsak, biz hökümetdäki işleyen ýolbaşy idiotlara durmuşymyzy inanmany besetmeli. Özüne hökümetli paraxor, bandit, toparlaryna gulak asman, mundan beter kynçylyklara girmäni besetmeli. Eziz vatandaşlar, indi wagty geldi.
Bundan beýle maskara bolmaly. Turolin bile ve Türkmenistan'da ödöreyim. Türkmenistan'da yaşap boljak durmuş kuralım. Hemmemiz onun öňünde ýanwarda ýollar açmana çykalım. Türkmenistan diňimi, Türkmenistan diňimi gitmeli. Başga ýol ýokdur. Ine şol giýiş çykyşmy siz dinleýän soň men size bir haýyş edýän. Özüňizi hemme problemlaryny bir gyra aýryp 5 minutçuk wagt alyp çay demläp, çay içip bir pikirlenip durun. Şu zatlar, şu hemme idiot zatlar Türkmenistan'ın içinde ve daşında bir günde durup bilýär. Şu 15-nji ýanwarda işe gitmeýän, hiç saat başga zatlar etmeýän, ýolları açmana çykandygda ýürekden her kim maşyny bilirleşip agzywirje bolup bir maşyna 5 adam taýýar. Şu maşyny blokpostlar bar, ýolları açmana goşulmaly. Ol bizim prinsipial borcumuz. Diňelewat bilen Mar vilayaty şonu etmeli. Ahal, Balkan, Daşo vilayatlary siz günden göni vilayat hekimlikleriniň öňüne baryp olardan iş talap etmeli. Siz işde çağlary näme etmeýän? Kardalyp ondan ýa-ni bir zat ýa ogurlap, ýa bir zat biriniň öýüne gul bolup hyzmat edip bestir zatlar. Ol maskaraçylyk. Biz beýleki döwletlerde ýaly halklar baskly ýaşayan halklar ýaly ýaşamaly. Bizini goýmaly bu zatlar. Bir diktator öldü. 14 ýyl mundan ozal. 16 ýylyň epokasy uturdy. Indi ikinji diktatoryň 14 ýyllyk epokasy uturup gelýär. Onun bu torşuna, bu torşu diňe bide bagly. Eger biz şonu etmesek, olam uturmaz. Şoň üçin eli vatandaşlar, men sizin hemmäňizi 16-17 ýyllarda bile agzywir ýollary, bir kanun ýaparan ýollary açmana çagyrýar. Şol ýörüşde, ýol açmak ýörüşinde hiç bir kanunçylyk ýok. Näme üçin? Sebebi biz halk bolup konstitusiýanyň üstünde durup hökümetiň üstünläki ýol boşular. Biz istendik wagt şu hökümete bir kanunçy ne doğru diýsek şol boyun alıp ýerine ýetirmeli. Şol bizim setlerimizi ogurlap bizim üçin servis edýän hökümet ýa onuň ýol boşdy bizim üstümize şol bize servis etmeli adamlar, hukuk gorayan gurumları, edarları sürmeli. Ol dwaynoy bir kanun. Diňe şonuň üçin şunu atup jogap berip bolýar. Şonuň üçin men sizi çağırýan, hiç zatdan gorkmaň. Gorkup, ölüp, köz bolup, yanıp, mundan beter bir bet bakçılığa, mundan beter giyip bilen yok. Indi bes etmeli. Biz turmaly, öz haklarymyzy almaly. Sen Türkmenistan'ın içinde bol, sen Japonya'da bol, sen başka yerde bol. Her wagt görüşmek instrumentin bardır. Makala yap, videolar paylaş, opozisiýa kömek et. İsteýäniň saýla kime kömek etjek bolýan. Özüň çık. Türkmenistan'da doğun garnaşlaryň bilen gatnaş, alış, faillary ýa-ni suratlar, videolar paylaş, alış, düşündir şolara. Haklaryňyzy okan. Yine bizde bir aktivist öz maşgalatyna diýipdir. Men size pul berjekkä, konstitusiýany okap, gün akşam bir saat hemmeňiz oturup okanda maňa düşündirin diýip, bolmasa men size pul berjekkä diýse, bular öwrenip öz haklaryny gorap başladylar. Ol Türkmenistan'ın cemiyetinin ösüşü var. Ananın biz Berdimuhammedowy ayranymyz bilen biýemler. Bizim halkymyzyň düşünjesini çalışmasak yeni diktatora ýykylar. Şoň üçin men size çeýnäp düşündirýän. Siz esasy aktyor. Reformalaryň, täze guljak Türkmenistanyň, Berdimuhammedowy aýrmagyň esasy aktyor siz. Ol paraxor ministrler de, olun orunmasalar de, siz sakla bilýän şunu. Sebebi biz köplük, biz halk. Her ýemiz orta çyksak, olardan hiç sak galmaýar. Şoň üçin ay men zat çözemok diýen adamlar aýdýar. Sen köp zat çözýän.
senin çıkanın bilen beýle kada motivasiýaly. Ol ýanky ýyllar ýaýrak gidýär. Hemme zat ýaýrak gidýär, hemmeler galyp gidýär. Men hiç zat çözemok diýen söz özüni uklatmak. Şol uklatmak sözleri, uklatmak atmaskalar aýrym. Her kim bir zat çözýär. Senin gaýbysy Atabaýew ýeközi çözdi. Şajabatır, Mahtumuli, Seydi, Zelili, bir topar bizim şahir, filosoflarımız var. Olum ýeközlerdi, çözdü. Näme ütkeş gadymyz barmy? Bir ýerde bir akyl berip, akyl alyp ýola çykmaly. Elementarny konstitusiýadaky ýazylan eýýäm, saýlanıp seçilip, ýazylyp, hakyňyz belirlenen zady goramak boldy. Bir uly institutun turmaly şu zatda düşünmek üçin. Şonuň üçin biz öz aklymyzy çalışmaly. Biz öz düşünjämizi çalışmaly. Biz bir zada düşünmeli. Biz azat dogurluk dämi? Azat döwletde ofisialny ýaşaýar dämi? Han biziň azat. Han biziň haklarymyz. Näçip bir özüniň orgunmaýan tormuz. On haklara, bütün dünýäň haklaryny näçip bizim çopanyň ýa-da daýhanyň ýa-da hökümetde işleyen adamın hakları yok. Şunun için hemmelerin hakları dem olmalı o konstitusiýada ýazılmaly. Konstitusiýada kanunyny hemmeler dem diýip ýazılmaly. Biri başga bir ýerine görä öz haklaryny ulanyp bilmäne haky ýok diýip ýazılmaly. Şonuň için men sizi 15 ýyllarda bizim ýürüşimize çagyrýan her kim özüçe karar alsın. Sebebi şu baklı durmuş. Hemmelere bize verir. Eğer de siz korksanız sizin çağırınız var. Size korkup o korkuyu kanınız sinip beyninize giren olsa entek arasında perdetmenizi çağırınıza giren olsa. Olun ıkbalını bulamam. Olun ıkbalını çalışmam. Olurdan eyyem bul yasamam. Şorun arkasında durup şorun behvitlerini, şorun azatlıklarını var. Bolya bize geçti eyyem. Bize nem 10 yıl ömrünü aldı. Men şu orada Berdimuhammedowa ýatdaçaklar bilmem. Hormatlanmayan özüni milli lider diyen kezzap parahor Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siz mümkün seyreden bolsaňyz, Niýazow diktator bolan wagtlaryna 4000'den golay 4000'den geçen portretler, statuyalar, her hili şekiller bar. Niýazow diňe aşgabatdy. Näme bar? Niýazow bir ýerinden sorsaň tüýküresi gelýär. Entek hakykatdan ham Türkmenistanyň demokratik döwleti oňa entek netije bermek. Netije beren soň on ady hemme ýerden gitýär. Gaýtyp şoň adymdan gürlesen ýa şoň familiýasyny aýtsaň, iň ýigrenji adam bolýar. Ýönetsiz häzir şondan geçdiňiz. Men Türkmenistana bir goşunt goşdum diýip hiç wagt pikir edemem. Goşunt zadyňyz, gurun baýlyklaryňyz, ol sizin ogurluklugyňyň, kezzapçylygyň, parahoşyň şaýatlary ol. Üstenlik obyekt alsam, şoýra tölenen pullary hasaplap görseň 3-5 etsin. Bu sizin jenaýat işlemi. Men Türkmenistany gurdum diýip gurlämem hiç ýerde. Halk düşünýärmi? Siz 5 tany Aşgabat şäheri Türkmenistanyna şo pullary gurmalyňyz. Ogurlap diňe Aşgabady gurduňyz, galan pullary milliarder bolup Ahmetçalyk bilen ogurlap Ahmetçalyk bilen firma bolýar. Men ýegen dogun garnaşlara gurulmam edem. Şoň üçin sizin adyňyz Türkmenistanyň taryhynda iň ýigrenji ad bolup girdi. Sizin familiýaňyz Türkmenistanyň bütün taryhynda iň ýigrenji familiýa bolup girdi. Gynansak da. Onu da günä diňledim. Sizin bir şansyňyz bar. Häzir oturup 5 minut wagt alyp geraýyny garaýyp, bas gitarany garaýyp, oturup Allah bilen gülüşen ýaly halk bilen içinizden gülüşmeli. Men näme etdim? Men halky edip, öldürüp, kırıp, daşından, maşgalalardan ayrıştırıp, çağalaryny kakatynyň ejetinden ayrıştırıp, kakatyny ejetini çağalardan ayrıştırıp, gırık gelýän. Men bir gün jogap berem.
ýöne men hemme eden adam taryhy girecek bolup, bir bas gitarist bolup, velosipedçi bolup taryhy girecek bolup adam başa barmady. Boyun almady. Her wagt otursam erkek ýaly boyun almady. Şu boyun almamda pikir etmeli. Be mene ölküder, mene binamız cellat, vyjdansız, namussuz bir kezzap. Ýönem menden aljak çağılar. Serdar, aktyklar, beýlekler şular öz atlaryny saklap bilsinler. Men adym, familiýam şuruň hemme ykbalyny bitbarçylyga iltmedinni durup açyk saýlawlar geçirip Türkmenistany demokratiýa boldy. Şonu dilseňiz, siz öz tohumumyzyň, öz ýa-ni bütün dogan arnaşlaryň awraýyny saklap bilersiňiz. Bolmasa siz kezzap, paraxor, vyjdansyz, geroinşik, bas gitarist bütün taryhda kimde kim menin familiýam Bermuhamedow diýende şoňa claim ogum ýermeňe ýöne. Şoňa ertýän. Öz doganlaryny. Halka gaýretmän, öz tohumuňy gaýredin. Öz dogan arnaşyny gaýredin. Öz çağıňyzy gaýredin. Men size maslahat berýän. Men gepime, men sözüme ters düşünseňiz, gaty bolsaňyz, gaty ýerde oturuň. Men size erwet maslahatlar berýänlerden hiç wagt. Şonuň üçin bu durmuş aňyry o dünýä akitjek zady ýok. Türkmen halkynyň içinde ýaşap gidip, ölüp giden soň niyaz fiýaly bir garada bolup, bir haramzady bolup galandan bir jest, erkek jesti, Türkmeniň jestini etmäne sizde häzir mümkinçilik bar. Ol mümkinçilikden az wagt aldy. Şonu etmeseňiz olum etdi. Öz awraňyz özüňiz berip, özüňiz pikir edin. Şunun bilen men öz çykyşymy tamamlaýan. Indi şul men çykyşyma başlan bizim kanalymyza gelen bizim mihmanymyz Piotr geldi. Piotr salamlaşyp bilersiňiz. Men şonuň bilen öz gepleşigimi dowam etjek. Salam mehriban vatandaşlar. Ine bizim ýene bir mihmanymyz Türkmen Halky Dewleti kanalynyň platformasynda ine Musa geldi. Musa aktivist, dewleti toparnyň administratorlarynyň biri. Musa hoş geldiňiz. Assalamu alaykum, vatandaşlar. Hoş olduk, hoş gördük. Men sizin ikiňize de bir soraw berjek. Birinji bilen Musa şoňa jogap berdim. Şu Türkmenistanyň prezidenti Niýazow öz prezident bolanda özüne 5 gezek gahrman at berdi. Özüne Türkmen başı kliçkasyny alyp paraxor, bandit, geroinşik bolup ömrüni uturdy. Häzir 14 ýyl geçdi. Şu arada adamlar hemme taryhda hemme ýa-ni zatlar gitdi. Galan köçeler ýuwaş-ýuwaşdan aýrylyp başlady. Galan şoň simwollary ýuwaş-ýuwaşdan gitip başlady. Demokratiýa topar gelende şun hemme ady, hemme yatan yerem hemmesini dözürler. Bolmaly ýerine goýup, şoň ady we hakyky taryhy, hakyky Türkmenistan taryhynda bellek geçirip netijesini bererler. Indi häzir Bermuhamedow şunun şansy bar. Şol Türkmenistanyň 30 ýyllyk taryhynda öz awraýyny saklap bilmek şansy bar. O diýmek näme? Birden durup mene kezzapçylyk, paraxorlukdan ýaladym. Halkymy ezip 40% halky öldürdüm. Faşistlara munça öldürmedi. Maňa ruhsat berin. Indi men şu wezipemden gitjek. Meni öldürmedi ýaly. Maňa ýa-ni hiç ýeri şeket ýetirmedi ýaly. Men ine demokratik ýola Türkmenistany goýan adat saýlawry geçirip berýän kimse şolosyn menim gaç gitjek diýip ýa-ni öz tohumynyň familiýasy, Bermuhamedow familiýasy bir azmal awry alarýan bir şans bar. Musa we Piotr, näme pikir edýäňiz? Şol Bermuhamedow şol şansy ulanarmy? Ya şunu sebepmen öz paraxorluk, kezzapçılık, geroinçilik, psihiktaýdan keselli hereketlerini dowam edip öz samsyk idiot siýasatyny ýürütip durýar. Näme pikir edýäňiz? Sağ olun Murad ağa, bu misallar getirdiňiz de faşizm bilen
dünya tarihinde, adamzatın tarihinde ulu bir şeyle misal oldu. German halkının tarihinde bir ayıp näme gara sahipa oldu. Şol 33-nji ýyldan 45-nji ýyla çelli bir gara sahipa diňe German halky däl, bütün dünýäde. Şol natsizmi ýöreden adamlar ahir son gaçyp Gün Orta Amerikada başga ýerlerde gaçyp öz familiýalaryny ütkedip öz çağlaryndan gorkup şeýetip ýaşadylar da. Meniň pikirimçe şu Berdimuhamedowlar şonu tohumy zady bu rejime ýyklar. Berdimuhamedow'a gezek gelende ol bir sistemiň rejimiň özü zalojnik bolup durdy, kaptandakylar özleri bilen ne gitçegini bilýär, ne oňatlaşdyryp bilýär. Şu dowam edermi diýende şu soňa çelli. Ýöne ondan aşakdaky adamlar gaçmak bilen bolar. Şu uzak garyndaşlar zatlary familiýalaryny ütkederler, çağlarına utanarlar. Bir uly Türkmen halkynyň genotide elten tohum da bu. Türkmen halkyny dargadan, Türkmenistan dargadan öz geljek nesillerinden utanyp ýörerler mi diýen şu. Ýöne Berdimuhamedow şol zady dowam eder. Özüniň şu repressiv maşinasynda adamlary kele etmäne genosit dowam eder diýip pikir edýän. Sağ olun. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Berdimuhamedow şol häzirki taryh şansdan peýdalanarmy? Ýa-da gaýty soňuna çelli halky gyryp ülük gidermi? Näme pikir edýäňiz? Sizlerin için menem bir şu menem şu musaýryny alçan ve bu adamın gözü doýsa da diye nemesi garyn doýsa da göz doýmaýar diye şonkary bulyam pulun milliardyň tagamyny bir tadan adam nemeden adam öwrenşen adam bular indi men pikirimçe aňsatlyga hiç ýyly many berme, häkimet aňsatlyga bermez. Dogry. Yine şu ýerde bir bizim vatandaşymyz soraw berýär. Adinki Svetoçik. Murada näçi halk maslahatynyň wekilleri, halk giňeşiniň wekilleri ýa-da hökümetdäki ýolbaşçylar şu zatlar ümit bermän, halky dogry ýola akıtmän, ýa-ni Türkmenistan prezidentine maslahat bermän. Näçe şular hiç reaksiyasy ýok şu bolup geçýän biýdürünçleri, bolup geçýän Türkmenistanyň içindäki betbaşçylyklara diýär. Siz näme pikir edýäňiz Musa? Näçe şu adamlar, ýolbaşçylar, meclisdäki oturýan ýa-ni agdalar, halk giňeşindäki oturýan agdalar, häzir halk giňeşi iki palatadan ibarat. Meclis ve halk maslahaty. İkisinde de ýaşlar var. Ýa-ni köpden bäri durmuş gören ýaşlar var. Näme şulardan hiç ses çykanok. Näme pikir edýäňiz? Şu mesele boýunça. Bu mesele boýunça meniň pikirime şeýler, biz taryhymyzdan öwrenmeli. Şu SSR gurulandan bäri diňe biz bir model ulanyp gelýär. Türkmenler başga model döwlet gurmagyň modelini görenoklar. Şu ýokardan näme diýilse, şonu kabul etmeli. Hiç kim garşylyk görkezmeli däl, hiç kim garşy söz aýtmaly däl. Hemmisi 100% tabi bolmaly diýip şol kommunizmiň näme dolandyrylýşy dowam edip durdy. Biz şol 91-nji ýylda garaşlyk alanymyzdan bäri biz hakykatdan bir milli döwlet duýgu dörenok. Indi dörep başlady. 90-njy ýyllarda ine Agzy birlik näme jemgyýeti döredildi. Şonda progressiv adamlar jemleşip demokratik döwlet kurjak wagtynda şol kommunistleriň dowam edýän Niýazow olar ýok etmek bilen näme ýola düşdi. O da başardy. Yani Akbel Sapara var, Allamurat Rahimov var. Şolaryň predstavitelleri de Agzy birlik demokratik progressiv pikirli adamlar. Şonu ýaly adamlar bolman soň şeýle ýagdaýa düşdik. Ondan ýokardaky näme diýse, şoň bilen ulaşmaly. Ýokardaky näme diýse şol dogry. O şol köp bilýär.
Ona tabin bolmaly diýip pikir edýärler. Şoň üçin şeýle tupyga geldik Murad aga. Meniň pikirim şeýler. Dogry. Piotr, siz näme pikir edýäňiz şu meselede? Piotr, başlan, siz näme pikir edýäňiz şu meselede? Şu näme halk vekilleri, ýa-ni meclisi, halk maslahatyna, halk genişliğine, Milli Kengeşdäki vekiller näme dym otýar? Näme Berdimuhamedow oho dur. Bir Türkmenistan gerek, bu betbaxçylyklar, bu bikançylyklary edip ýörseňiz, Türkmenistan'a zat galmady. Ýaşuly bir ünsüň diýip näme ünsüň çeken oklar. Gaýtyp arkadagy şokrat. Mehriban arkadam, şükrat, mehriban arkadam diýip Huda taklasyn. Olar dinleýäninde özüň türkmenliğini utanýar. Näme şeýle bolup geçýär şu zatda? Sağ olun. Sebäbi bularym şu arkasından öz edenetliklerini üstüne yapıp, üstüne örtüp nemedip, bularym muň üstünden gizlenip, para alıp nemedip, halka edip berdi. Hiç kim birbirinden habarsyz. Ol öz nemesini bildirmän, öz etýän nädiriň halka edýänini bildirmän nemetmän. Oňa ýallaktyryp, her kim şol özünden ýokarka ýallaktyryp, özünden pestaklar ezip nemedip berdi. Bular üçin hem meniň pikirimçe amatly şeýler nemedip berdi. Şeýdibem neme dörýärde, kultly işlesdi dörýärde. Şol diňe prezident köp diňe öwüp nemedip şoň aňyny almaly da, soň öz eden etdirlikleriniň üstüni ýapmak üçin meniň pikirim şeýle. Dogry. Meniň pikirimçe şol meclise we halk maslahatyna saýlanan adamlar hakykatan halk wekilleri. Olary hekimler wepaly boýunça, ýa-ni öz passivnyslygy boýunça, şu halkdan çykmadygy boýunça saýlanýar. Ya halkdan çıkan bolsa, halkın içine girip gören bolsa, onun şorta sözleri, aýtjak zatlar, bir sözde Türkmenistanyň prezidentiniň syýasatyny düşünip bilýän adamlar. Onun agzyna da düşäýden Hudaý saklasyn. Şoň üçin bular rejime has ýallak bolup biljek adamlary, wepaly bolup biljek adamlar saýlar. Şular ýa-ni saýlanýar şoňa. Mysal üçin, ine şu informasiýa geldi. Medeniyet ministri yaş kızları geyinlerip Türkmen halini oýup muzeýe eltip şo ýerde Türkmenistanyň diýip besuwlary boýunça ýa-ni material etjek bolup video düşürýär. Ona ol Şammy diýen bir Şammy şaplyk diýen bir görüp şonu şo ýerde bir ugdunja gyzy görüp şonu maňa alyp gelin diýip komanda berýär. Onam eltýärler şo gyzy ýa-ni aýdyn gaýra dep eýder beýder pul töler valyuta verirler deyip onun yanına eltýär. O gyzdan düşünmän baranlar şoňa Şamly pul berýär. Medeniyet ministriniň özüne hiç pul berýär. Şonu getirin diýip. Ol eltýär şoňa. Medeniyet ministri. Şo gyzy Şamma. Bunun jyn ýa-ni nefsine degijek bolup başlandy. Onu düşünmýär. Şammanyň toğrya. Saňa näme aýtmadylarmy? Näme çık gerenli? Saňa näme düşündürmedilermi, näme etmeliler? Oğlum yok diýse, zor ya o. Diýjek bolýan adam. Türkmenistanyna bandit toparlar. Her ministr öz toparlar. Mysal üçin Raşid Meredow. Türkmenistanyň daşary iş ministrligini bir bandit iqtisadiýet boýunça bandit toparlar. Konsullar, pasollar, adamlardan pul alıp pasportlar çalışıp samolyota goýanlar pul alıp şo pullaryň dowlaty şoňa gelip ýürüýte şu problemler döredip paraxor kezzap Berdimuhamedow gorkuzyp şo ýaly ýollar saklap şoňdan biznes edinýär. Mütüm medeniyet ministri gyjagallary getirip ýa-ni surata video düşürüp Allah olary Şammy ýalaklara satýar. Onu sütünyor diýär. Hakykatdan ha. Ol bur kolaýar Cemal Saparowa. Ola Niyaz waka men Türkmenistanyň içinde waka eşdiýärdim. Türkmen maşa şäherine, ýa-ni Kasnavod şäherine ol
Parahor, kezzap, geraynçı Niyazov gidenine yanına hemme toporu akıd yaşöre. Birden men yokka perivarot edemetinler deyip. Şo ýerde olar aýratyn, diýjälýär bulum aýratyn. Cemal Saparov, Reketir, Sutunyor, şo ýerde gyýjagallary tant gruppalaryny 2-3 tane ýa toporlar eltip tant etdirip, şo ýerde ministrler 5.000-10.000 dollardan zyňşyp, şo gyýdylary alyp giýje şoruny ýetýär. Niyazam edýär şunu. Ine şunun hökümeti absurd edýän Sutunyor Cemal Saparova burkolaýar. Türkmenistan'ın prezidenti ölecek diyenle, menem ölecek diyen adam hem yaşapıyor. İnni ol, häzirki hükümeti absurd nedir? Gyýjadlary, ýa-ni tansa dip alıp, onun arasına konkurs geçirip, odunlarını saylap, tans ettirip, daha ettirip, şoları satıp diyor. Ministrlara, ýigynlere satıp diyor. Ola adam, cinayetçi adam. Olaya Türkmenistan'ın türmelerinden ýa-ni voyaj edip yatıp gezmeli aýal, ine burka geýip, Sutunyor bolup, gyýjagalar satyp diyor. Men şoň üçin ýa şu hökümeti bir beýan etjek bolsam, men her wagt ýa-ni dine kezaplary, ýa-ni parahoro beýan edýän başga adam ýok, bir gowsy ýok, bir şunu öger ýaly. Sebebi bütün dünya çempionu kezapçylykda, parahorçylykda Berdimuhammedow. Galanlary velayet çempionu, Pudong çempionu kezapçılık parahorlukda, etraf çempionları. Onun ardına yarış gidip dur. Kim köp alar, kim köp bihepbetçilik ve parahorluk kezapçılık eder. Bunun barını yöne tutup bir-birden yankı neticesini çıkarıp cenayete çağırmadı. Şonu yani Türkmenistan'ı gayrı etmeyen, Türkmenistan bir taraflık, bir yankı bir tövlük vatan töýerlik töýleri ulanyp, watanyň töýlerini ulanyp, Türkmenistanyň giýimini baydagy Daşary işi ministriniň ýolbaşy Kezzap Raşid Merýew tanmaşlap, aşağı konsullary çelli, hemme pudoklaryň ministrleri, hukuk gorýan gurumanyň däle, hukuk bozýan gurumanyň ministrleri Berdimuhammedow kezzapçylygyndan görüldü alyp. Kezzapçylygyň professory, kezzapçylykda İň ýokarky derejesine alın. İki edep gahrman Berdimuhammedowdan bular mysal alyp şoňa bardylar. Onsoň kim bulara ýa oho Türkmenistan başga tarafa barýar diýip bular 5 köpü watan satjak, satmany taýýar adamlar. Şoň üçin burada näme tok? Men şondan ýa halkymyza olmaýaşyn ýanlarda galmaly. Bulara gerek galsa biz diňe erwetlikde, diňe garyplykda, diňe gulçulukda ýaşar. Bulara seretmeň. Bunun ağzından çıkan sözleri dine öz bähri üçin, sizi uklatmak üçin Türkmenistan, vatanımız, yine parahatçılık deyip sizi ukladıp, sizin arkanızda gizliň hereketleri edip dine baýamak bilen. Olar patriotlar değil. Olar düşmanlar. Türkmenistan'ın bitövlüğünü, Türkmenistan'ın döwletiniň düşmanları. Onun ýolbaşçysy beýik düşmany, milli düşmany Berdimuhammedow. Şoň üçin Türkmenistan düýeler, bu öler gowulaşar. Özüňizi anlama. Şolar ýa düşünje bilen gezip ýörseňiz, bütün dünýäde 30 ýyldan beri maskara boldyk. Indi şu planetada däl, beýlik planetalarda, bizim galaktikamyzda maskara bol. Şoň üçin bular işap düzeltmeýär. Menim size berjek sorum ma, hormatly şul efire gelen mehmanlar. Sedin, Berdimuhammedow şu şansyny ulanmak. Ýöne Berdimuhammedowyň ýanyna Serdar diýip ogul bar, ahtyr bar, aýaly bar, onuň bir türkmen adamdan dogulandyr. Onun ýanyna çağlar bar, gyýlar bar, gyýlaryň ären bolýar. Olar parahorçylygyň ulany çempionlary. Bir dogun garnaşlary bar, 2 ýyl, 3 ýyl bilemok bir Amerika bolandan üşendirler. Aýdyp bilen oklanmy? Urwan uly. Bak Siriýa, gowurýar, ýöne sen bilen gyryp barýan. Sen öz adyň bilen, öz hereketleriň bilen, öz psihikadan düşünjen bilen bizim tohumumyzy, geljek tohumumyzy, giden tohumumyzy göre salyň diýip bilen oklanmy. Näme pikir edýär? Indi şolar diýmezmi? Ya şolar şunu uğruna salmanmy? Näme pikir edýär? Musa. Meniň eşitişime göre şol
bizden her devlette dolu anarxiyada dolandırış anarxiyası başka pudoklarda da şon ýaly anarxiya, ekonomikada şeýle, zdravxanada da şeýle kim näme etçeni edýär. Berdimuhammedow dolandırmaya. Ol diňe şonuň ýanyndaky adamlar şu Berdimuhammedowy erwet habarlardan goraýarlar-da. Bir ýurtda şeýle bolaýmy, näme şeýle boldy, ýa beýle boldy diýip erwet habar ýetse, bulara käýýär, bulara käýinç bildirýär, bulara owadan depe ýerýär. Şonuň üçin meniň işime göre şol rezidensiýasy bar da Pöwrizede. Şonuň ýanyna şol garyndaşlary, yegenleri goýerilmeýär. Şol posta saklanylýar, izine gidýärler. Amerikada gatnaşmaýar diýip pikir edýän bir Amerika ol zada diňe ol telewizor üçin çykýar. Şordan öýüne barýar. Bir aňtaýdan, ruhtaýdan kesel adam bir söze düşünýän diýip pikir edemok men. Doğru. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Indi bu adamın polnatı nemese giden kellerde krişasi ýykyly diýip ortalar aýtýany. Ne dünkü watan habarlarında da 3 tanak mı 4 tanak ministrlere ýa neme berip ahirkide bir kaýynç diýip şolara kaýynç berdi. Indikede giýmek şolara nemeden çykarýardan näme ýeleýän Wikipedia'dan boşatýar şolary. Soň logişni bundan soň elbetde öz garyndaşlaryna ýa birini goýar. Bu adam oje ne dün nemede oğlunu ýeripdir. Ak maskada getipler, kara maska takmaly diýdi. Bu men pikirimçe bol psikopat neme bir şizofrenik neme psihik taýdan kellet, no psihik taýdan keser näse adam etýän iş. Bunlaram neme alsak bu nukdaýy nazardan hem diýmek psihik taýdan keser adamda adamçylyk, munýaly adamçylyk duýgulary başga birini düşünmek zat men pikirimçe ýok, atsutstvuyt men pikirimçe. Evet. Sağ olun. Doğru. Sağ olun. Men bir zada gen görýän. Şular bir günne şuraya elbet bolan nädirler? Şular 14 ýyldan beri hökümet dolandyryp ýuwaş-ýuwaşdan şoňa ýerkitdiler. Niýaz paraxordy. Ýöne Niýazyň sistematyna men näçe Niýazga köpüýüm. Şoň sistematyna bir watan üçin işleýän patriotlar barmy? Bu hökümetde watan hatap edýän ýa watan üçin jany berjek adam ýok. Ýöne şulara watany satyp bolýar 5 köpüge kim taýýar diýsek, edil şol arasyna gyrryşarlar, kim birinji boljak bol. Şuraya bir biperway, bir jellat, kezab adamlary saýlap seçip halkyň arasyndan tapyp almak onun bir ýanky bir strategiýa. Men gen görýän. Näme şu derejä ýetip bolýar? Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna ýüzlenýän. Siz ministr bolun, siz ornmatar bolun, siz departamentin ýolbaşçysy, ýa pudaň ýolbaşçysy tapawy ýok. Siz şuň Türkmenistanyň hökümetiniň ýüzi. Siz şuň konsullar, pasollar bütün dünýäde Türkmenistanyň ýüzi. Sizin ýüzüňiz şeýle bir gara we nejis. Hudaý saklasyn adamy götürýär. Sizin aýdýan zatlaryň, edýän zatlaryň şeýle bir gara bilen jellat onu aýdarýarlar. Üstüňizden bütün dünýä bilýär. Gozduma Türkmenistanyň prezidentiniň üstünden bilýär. Pasolun, konsulun üstünden bilýär. Ünsörün Türkmenistanyň studentlary Rossiýada gatnap aeroportda ýatyp, ülk görüp, özüne kaset görüp, hemme adet göller hiç bir reaksiýa ýok. Ne konsuldan, ne pasol. Bular üýüşüp gozduma barýarlar agzyna. Şöyle deputatlary görüp, ine bize kömek edin, biz watanmada gerekkä, biz watanmada gaýtjak. Gozduma bulara jaň etse, bular näme diýär? Şolar tutduňyzmy? Şolar jenaýat işe çekin. Biz dokument gezip ýörler diýip gaýtyp bulary ýanky
Türkmen halkyna hyzmat etmeli adamlar bular türmäge tıkjak bolýar. Bunun tek gülkünçler. Indi gülkünçler da derdim. Şo studentlaryň enatalary Daşy işler ministrine var aydiýalar bizim çağamyz ine şo ýerde ýatyr gaýtjak bolýar getirin diýdi. Näme diýerdiňi? Dünýä çempionat futbol oýnaýar. Hani spiskde bolan bolsa nomerini berin diýär. Öý gaýtjak spiskde bar bolsa nomerini berin diýär. O görgüler Russiýadaky studentler, türkmen studentler konsulluğa pasola var. Hawa siz belledik, bolýa gaýdy berin diýip, bular bellemänim spiskym etmän, ýani kok goýar. Inni bolsa konsulda bäjin ýanary çel ýapak diýip, bular telefonlardan alalar. Görýärmi? Türkmenistanyna enatasy barsa futbol edip goýarýarlar. Aňarda prezidentler küsün özüne kaset örküp oturýar. Pulsuz, işsiz, dokumentsiz, vizalar diňe okuw. İşlemek viza sanýar. Bular görgüler hökümetiň gurumlaryndan ýa-ni hukuk goýan gurumlardan gaçyp işleýärler. Migrasiýa gulluklarına özlerini musurka atyp, musurun içinde gizlenip 5-6 saat etýär. Ki bir Türkmen adama girişýän şu zatda. Türkmenistanyň prezidenti şunu eden eşdenle normal adam bolan bolsa özü uçup barıp şu studentlere gelir. Hani bizde oraya milli lider barmy? Yeni bir makalçylyk aýdynmy? 26 adam öldü. Arakdan zäherlenip, köçede yatıp soğuğa çıdaman, ara içip, ol ardan ara alıp ne pulu var, ne dokumenti var, ne işlep bilýär. Valuta tam gaçdy, görgül köçede yatıp, ara içip, skameykada ölýär. Şu 13 tane 26 adamdan 13 tane Türkmen ölünü ertesi Türkmenistanyň Paso ilçhanasy Ankara'daky Türkmenistanyň İstanbul'daky baş konsulu duruşy personal bilen Türk döwleti bilen Türk döwletiniň medeniyet işleri bilen konsert 30 ýyllyk bayramy diýip konsert berýär. Özlerim şura konsert berýär. Adamlar ölüp durka, beýlik türkmenlere bular jaýlap dur. Görgüler pul zımışıp şoň ýa jaýlap dogunsyz galan, maşgalasyz galan, köçede galan adamlary türkmen bolansoň öz watançylygyny görke jaýlap durar. Bular bolsa watan, Türkmenistan bir tarap sözleri ulanyp şo ölen adamyň hostarlaryň üstünden gynanç bildirmen gülüp durup konsert geçýär. YouTube'da derdim. Häzir Türkiýanyň telewizyon programmalarına gidip dur şu konsert. Yeni olarak gülkünçler aýdym. Gaty gynançly da uragan bolanma Türkmenistanyň prezidenti adamlar, çağajyklar çortuk karusellerden uçup kellesi tapylanma. Bu adam bolan. Bu haramzada bas gitarist şu gün akşam konsert berýär. Ertesi akşam özüniň iň kezzap paraxor vice-premieri Raşid Miredov ikisi ul bas gitaristin solny konsertini köşkde berýär. Ol ölen adamlaryň hostarlyna hormat koymak, men milli lider, bu kimin milli lideri? Bu haramzada. Özlerim iki tane biri bilen bağlanşylyk däl. Misal, bu näme öküdi? Şu siýasat şurada da var. Şu siýasat şurada da var. Diýmek ol umumy siýasat. Moskwa namal görsem o ýerde siýasat. Studentler öýlen asbelýärler. Rossiýanyň pressasyna çykyp ýatyr. Hani ilçhana, hani konsulsa bellek geçtim bir ýerde. Ya baryp gördüm, ya şol adamy görgülini, ölen adamy cesedini Türkmenistana geçirdimi? Ya hostarlaryna bir düşündürüş berdimi? Ýok. Sebäbi Türkmenistanda adamyň jany bir köpüde diýerler. Hormatly eziz watandaşlar. Biz öz janymyzy özümiz goramadyk. Bular watan, Türkmenistan, bir taraflık, prezident, milli lider, hormatly arkadaşım diýen sözler ulanyp bizim arkamızda bizi ölüp baýar. Şonu düşünmedim. Şoň üçin şu zatlar aýryp bir idiot, psihik taýdan bir adam logikasyna sığmajak siýasaty aýryp, şu siýasaty sürýän adamy düýünden ýok edip, Türkmenistan başga ýok.
Men sizi şoňa çağırýan. Şoň üçin 16 ýanwarda hemmemiz öňe çykmaly. Türkmenin kimdigini görkezmeli. Her kim özüni syýan bolsa, öz çağlaryna, prezidentlerine bakdyrmış gurjak bolýan bolsa, öňe çykmaly. Şol häzirki çağajyklar, prezidentleri Orsiýetde, Ukrainada kösenýän adamlar ılgap ýörler. Hak tapman, hukuk tapman, kanun tapman ılgap ýörler. Sizin çağajyklaryň entek kiçi, ulalar ýöne şol liniýadan ýörärler, ýeni-de kösenerler. Mümkin ölürler, daş ölürler. İçinde sal ölmertiler, daşını giderler, okarlar, ölürler, kösenerler, betbaççılığa girerler. Şoň öňüne almak üçin çygyň 16-15 ýanwarda Adalyn azatlygyny, Görkezeliň Berdi Muhammedowa, paraxor Kezawa kimdir? Şu ýerde bizim bir vatandaşymyz soru berýär. Brada, почему народ боится нескольких преступников? Наш народ почему не догоняет, что можно жить лучше или диктатор знает свое дело? Наш народ спал 30 лет. Мы за последние 1,5 года начали объяснять, что правительство его дурит, что диктатура, она идет. Они даже не знали, что диктатура есть. Это отмечали международные организации, это отмечали все люди снаружи, кроме внутри Туркменистана. Внутри Туркменистана они все говорили, великий Туркменбашир, при нем жить лучше было. Когда два зло, одно менее, другое слишком более зло, они выбирают менее зло и говорят лучше было. Потому что они, бедные, не видели другую жизнь. Они даже не понимают, что человеческая жизнь – это самая ценная в мире вещь. Не вещь, а жизнь. Дороже этого ничего нету. Весь Туркменистан не стоит жизни одного человека. Весь вот богатство Туркменистана не стоит. Они понимают, что пока ты живешь, вот это все имеет ценность. Если ты умер, это все не имеет никакой ценности. Они не понимают это. И они не борются за себя. Они не борются за своих детей. Они не уверены. У них отняли все. Всем нашим героям, всем нашим достойным людям или прогнали, или убили, или прокачали мозги так, что через тюрьмы, через эти, что они уже не мотивированы. Обратите внимание, Ниязов что сделал? Он, чтобы унизить народ, ослабить его, сломать дух его, сломать его волю, 60-70% прогнал через тюрьму. Когда ты теперь полицейский тебе что-то говорит, у тебя картинка тюрьмы появляется, и ты туда уже не хочешь, ты сразу послушание появляется. Понимаете? Вот эти все психические уловки Храмов специалист по нему. Они прогнали 60% народа через тюрьмы. Амнистию через полгода делают, но он полгода в тюрьме посидел. Вот эта схема, смотрите, когда избирают министра при Ниязове или вице-премьера, его вызывают, он проходит все 7 проверок, 7 значит, поколений. Потом его берут, везут в ОВД-НДП и морды показывают, как там в ОВД-НДП плохо. И говорят, в любую секунду ты здесь окажешься. Представляете? Через что проводят, чтобы испугать. Задача испугать. Потому что через испуг делается политика. Не через интеллигентность, не через ум, не через высокие технологии, высокую систему, продвинутую систему. Нет, не через знания, через испуг делается политика. И вот эта политика испуга до сих пор продолжается. Поэтому у народа, туркмены говорят, мы сейчас превратились в уголь, то есть сгорели все в уголь. Мы должны из золы подняться. То есть настолько революционный момент, настолько исторический момент сейчас происходит в Туркменистане и у туркменского народа, что народ должен понять это. Поэтому если мы поймем, мы как нация останемся. Не поймем, мы рабы будем. От рабов рождаются рабы. Смотрите, у меня работают чеченцы. До 10 лет никто не имеет права бить детей. Они вырастают храбрыми. У них появляется фундаментальный стержень, храбрость, они храбрые. У нас так. В школе тебя пугают, в садике тебя пугают, везде тебя бьют, унижают, заставляют. То есть они уже
из тебя раба делают. Ты только когда родился свободен, с этого момента ты раб. Потому что ты растешь, видишь, как мама все боится, видишь, как мама от всего тебя бережет, потому что она знает, что тебя может потерять. На страхе все сделано. Это не страна, это тюрьма. И в эту тюрьму Ниязов превратил страну. И Бердымухамедов дальше продолжает. Ниязов превратил в тюрьму. Бердымухамедов что сделал? Он превращает тюрьму в психическую больницу. Вот этот Туркменистан. Один превратил в тюрьму, закрыл дороги, невыездные, выездные поставил, там ограничения, все. Ты не можешь с семьей выезжать, чтобы у тебя залог остался, то есть дети. Потому что шантаж завтра будет у тебя. Второй из этой тюрьмы Туркменистан превратил в психическую больницу. Белые машины, белые бампера, белые эти идиотские приказы. Если 500 метров президент проезжает, если тебя поймали, в люк бросают, в люк закрывают. То есть идиотские вот эти вот указы, приказы. Ну, что вы хотите от идиота? Даже Шафлык Шихеев, если поставили бы, со страной нормально было. Тот-то, ладно, психически больной. Каждые 2 года в психбольницу заходит. А этот, да и в психбольницу не заходит. Я вот это все сатира объясняю, потому что человеческим языком объяснить невозможно. Это такой позор, что, ну, слушать стыдно. Рассказывать тем более. Hormatly vatandaşlar. Musa, men sana bir soru veretim ya. Evet, yine şu ýagdaýda, eger Berdimuhamedov öz tarihi şansını ulanmasa, da konsolidite halkı edip, Türkmen halkı tururmy ya şu bolşuna gidip yine 15 ýyllyk yani täze etapy ýetdi. Ne pikir? Ne şu ýerde vatandaşymız Mikhail Lomonosov Puçum narod boýtsy diýdi. Sizin bir aylık geçtiniz. Öneminde şol protesta çıktı, mitingler katnaştım. Bir ulu halkımıza inanmam var. Halkımızda potansiyel görýän ýaşlar var, bilimli, tecrübeli. Onun yurdun içinde de mert yiğitler var. Onu köpdürem, yüzlerçe miňlerçe de var. Şol düşen fiýaly, peýgamberde Allah berdiği fiýaly ve başkalar. Mansur Mingel fiýaly. Ne için halk gorkýar, mene gorkak diýip hasap edemek, halkda ynamsızlyk var. Onun ne için ynamsızlyk var? Öňden bäri gelip dur. Şu birine gep aýşy politika hakynda aýdaýsam, ol men satar, ol muny satar. Adamlar bir maksatsız ýanyp gidesi gelen nokta. Ne suat maksat görünüp dur. Bizim maksadımız çıkaýsak bir rejimi agdaryp täze Türkmenistan, demokratik Türkmenistan gurmana maksadymyz görünüp dur. Adamlar ýalňyş bana gorkýarlar. Ýalňyş bana gorkmaly däl. Gepleşmeli, goňşyň bilen gepleşmeli, kardeşlerim bilen gepleşmeli. Hawa belkem arasında agent bolma mümkin. Onda geplerler, söwerler, belkem bir 15 sutka goýarlar, dykarlar. Ýöne bizim maksadymyzyň bahasy gaty uly. Näme ingilisler freedom is not free diýdi. Azatlyk mut berilmeýär. Hereket etmeli, ýalňyşsak da şonu näme papul etmeli, synaşyp görmeli. Şol Türkmenler 15. ýanwarda çıkmasa näme bolar diýip sorak berdiňiz. Türkmen halkı yitmelimi ya gul bolup dowam etmelimi? Türkmenistanda demografik krizis bolup dur. Türkmenistan halk hökmünde bir galan bolsa bir 10 ýyl zady galandyrdy. Şu 10 ýyldan aňyryk geçmeýär. Onuň ýurt boşak galýa. Şu wagt bir tarihi moment. Şu wagt geçsek, çıksak demokratik Türkmenistan'ı gurup bilsek, azat cemiyet gurup bilsek, düzelip bilers diýip pikir edýän. Türkmen halkyna inanýan, Türkmen halkynda potensial var, gorka hasaplamak ýöne bilerek ýanyp gitmän diýip herekete girmän ýörenler var. Ondan bir ýalňyş düşünjeler barda Türkmenlerde. Emin politikdäl, men politika goşulmaýan, politika hapazat diýip ýöne şeýle bir hapa bolup durdy. Hapa goşulma, şu politika goşulmasaň
ondan beter hapa bolup dursun. Yani Süleyman Tursunbayev öldürüldü. Hemmemiz bilýäs. Onu politika goşulmaň özüň arasy diýip bolmaýar. Hökman suratda goşulmaly. Gyzyl çizikden eýem geçikdiler. Her kim özüne gyzyl çizik goýmaly. Söz azatlygyny hereketini zat etdilermi? Çäklendirdilermi? Şonda çykmaly. 30 ýyl mundan öň şeýle boldy. Indi bu ýollaryň arasyny ýatyp dur, vilayatlaryň arasyny. O da bir konstitusiýanyň kanunyny bozup dur. O da bir gyzyl çizik. Şunu hökman suratda bir şu 15-nji ýanwar diýdik. Näme üçin tötenleýin däl? Ondan soň başga programmada düşündirýäris efirlerde hökman suratda çykmaly diýip hasap edýän. Bir moment şu wagt. Sağ olun Murada. Hoya sağ olun. Gatydogy belläp geçdiňiz. Men goşuňa aýdalanyda. Ine bizim ýaş nesilimiz Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Egerde Türkmenistanyň Keza Parakhor prezidenti bütün dünýäde ýigrenilýän Türkmenistanyň halkynyň iň nejit gören adamy tarihi moment ulanyp öz awryny ýa-ni saklajak bolup Türkmenistany demokratik ýoluna goýmanyň şansy bar. Sebäbi şu ýaly şanslar käbir diktatorlar ulanyny da öz hapadyny akladylar. Şunu ulanman da kansa giden ýagdaýynda Türkmen halky hiç rad etmän 15 ýanwarda çykman ýene de 15 ýyllyk etapy geç gidermi? Ol türmelerde bir etapdan bir ýa-ni türmede oturup 5 ýyl oturýan, oňdan başga etapy gidýär-de. Iýerýär, sebäbi şo ýerde sen oturdun, hemme rady öwrenişdiň, indi täze etapy geçirmeden sen şo ýerde güýşlenýän, täze etapy urup gidýär, täze türme sigara urup gidýär, şo ýerde täzeden kösünür ýa-ni. Şulam Türkmenistanyň 15-nji ýanwarda täze etapy geç gidermi? Täze türmäge girenýär, sigara gider ýa-ni. Täze fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar prezident etjek bolýar. Elbetde bir kanun, elbetde bir karar bilen ýa bir zat bilen saýlaw geçirmän. Ya da ýollar ýapyk bolanlar şakır şukur saýlaw geçirip 98% fetalda diýip geçirir. Näme kim turur? 15 ýanwarda turmasalar soň kim tursun? Şul bizim halkymyz täze etapy geç gidermi? Ya ahir 15 ýanwarda ay mena ölsem öljek, aýdy öljek. Bar ülkü botyň diýip turarmy? Näme pikir edýär? Awrun söz bereňizde birinjiden men pikir etýän men pikirimçe turarlar halk bara hemmet bolmasa da bir agla bas tursa, bir 100 adam tursa şondan köpelik gitse de bolýar da eger mundan soň turmasa näme etmese iýam düýün belläp geçmäne iýam kanuna konstitusiýa ýükleşmeler girizmeli diýip oje tawşyryk berdi iýam watan habarlarynda. Bulam näme ýöne ýerede bulam köp nemelere, köp maddalara ýükleşme girizip şo ogruny goýmagyň ýolunda-da, ogruny goýmagyň ýolunda. Soňam biolog edem nemede bir neme bar-da, alakanymy bir zady tejribe geçirip görýärler. Neme salyp, probirka, şunya gaba salyp neme dip, ýuwaş-ýuwaşdan şondan howany aýryp vakuum içinde howasy giňişlik geçen nemede bu ölme derre ölmede ýuwaş-ýuwaşdan howany şondan çykaryp soň ýanky şu alaka öwrenişip soň ahirinde şol jan merede. Bu biziň rejimim alyp barýan şolda sırada hemme zady aç goýmaýan halky ýuwaş-ýuwaşdan azajyk nemany gızdyryp alýar, azajyk nemeti güýçlendirip soň bir sowady bolýar. Ýene bir güýçlendirip şeýdibem halkymyzy gyrk gutarar bilmänem alar. Şol ýalda edilne yer ýüzünde ünferk görseňem howa häzir globalny ýylanma gidip durdy yer ýüzünde. Adamlaryna hiç sat bolan derri. Ýuwaş-ýuwaşdan soň adam öwrenişip soň her hil keseller çykyp elbetde birden bolmaz hemme zat birden ýaman bolmaz. Ýöne ýuwaş-ýuwaşdan halk kırıp taşlar. Özüniň idiot çözgütler bilen idiot dilde aýdylan kanunlar bilen.
Men pikirim şeýle. Sağ olun. Doğru bellek geçtiniz. Men ılalaşýan sizin belden dağdan bilen. Ine şuun men düğün şuun bir gruppalar bilen ulaşýan. Balkanna, Levantda, Daşowuzda polisler MHM bilen birleşip 20-30 gruppa ýasa maňa videolar uradyp, suratlar uradýar. Murada biz şo doýduk, da kansa gitjek, biz çykýar diýip, ýa-ni videolar, suratlar uradýar. Men inanmadym. Şolara ýa-ni videolar, suratlary bir kançylyk urat diýsem, urat ýatýar. Diýmek, şolar meýan doýdy. Men bir Domprawynyň adamlary bilen ulaşdym Türkmenistanda. Aýtmaýyn haýsy etraf haýsy welayet. Berdimuhammedowyň sözüni aýtsaň üstüne bir ýagýa Hudaý saklasyn. Puşman etdim aýdanma. Şeýle bizar bolduk diýe, biz öldük diýe. On meýaşy näme etmeler bolsa biz etjek diýe, öljek diýe, biz bolduk, doýduk diýe. Adamlar şo ýaly ýa-ni nuhada bardylar. Biz bulary 10 meýaşyna çykaryp bir awra gazanjak bolup ýa-da şolary bir akt etdirjek bolup ýok. Ol niýetimiz ýok. Biz çözgüt berýär. Şu çözgüdi peýda bolmana mümkinçilik berýär. Şoň üçin biz halkymyza maslahat berýär. Biz halkymyzy çağıryp şolary ýa-ni şol ak ýoly, arsa ýoly, baxt ýoly uratdyrmak üçin şol kezzapçylyk, paragolyk saklap, maskaraçylyk, dünýä maskaraçylygyny saklap, şu planeta maskaraçylygyny saklajak bolýar. Esas maksat. Mümkin. MHM işgärleri, polis işgärleri, prokuratura, sudlar, hökümetdäki işleýänler, siz halk bilýär. Bizim barymyz bir halk. Biz gelmişekler, siz gelmişekler. Biz bir ýerde doğulan ýerimiz bir, ösün ýerimiz bir. Bizim her kim ýüreginde Türkmenistan bardyr. Ýöne häzirki bir kanunçylyk, betbaşçylyk Türkmenistanda ýaşlykdaky arasy türkmençilik, arasy Türkmenistan, arasy adamlar bilen ýaşulary hormat goýulýardy. Betbaşçylykda bolsaň, goňşyň han kömek edýärdi, näme tanışsan kömek edýärdi. Daşalarda gelende özünde gören ýaly dogulanyň arasyna gelen ýaly bolýardy. Käwak bolýardy, uruşýardy, söwüşýärdi, göne derli ýaraşýardy. Ine şu Türkmenistan bahtly, birek birine dayanýan, birek birinden goňýan, birek birine diňe kömek edip agdy bir bolýan. Türkmenistanyň, guruljak Türkmenistanyň içinde täze moral prinsipler, wyjdanlyk, namyslyk, bir-birine hormat goýmaklyk, agdy birlik, watan üçin can vermeklik, patriotçylyk, watançylyk, Türkmenistan üçin hemme zat edip Türkmenistanyň akylyny, güýjüni berip üstürmek we şo wagtda Türkmenistan döwleti sana hemme zat berip seni mesmen. Ne şu ýan döwlet boljak bolýar. Häzirki o şammy pammy ol gurguljak gyýlar däp desturlary reklamy etjek bolup surata düşürende şolary görüp şunu akelim diýen betbaxçylykly bir biheppe zatlar bolmalar Türkmenistan. Hudaý saklasyn şu zatlar. Onun kim prezidentin garnaşlary. Başka bir yer bolmasa basyp giderdi. Ýöne prezidentin garnaşlary. Men size aýdýan 10 meýaşyň ýerinde çykmasaňyz, görürsiňiz. Häkimler we welaýetde, her welaýetde bir ýygyny daňar, ýygyny daňmasa öýler alar. Häkimiň welaýetini plyotkala saklarlar. Halka ýöne zorlap giderler. Şol ýaly, şol ömürde oturan adamlar bular bu dünýäni taşlap gitmeli. Ýa bular moral taýdan geçen ýa-ni limitlerini Hudaý takmak. Ine şu adamlar öňe çykyp halkyny etdi. Hi faşistler etdi şu ýaly. Biz niýe söýýär? Şunu ýatlamaly günü şol ölen günü. Kezzabam bolsa şu ýaly ýollar ýapan oldy. Şu ýaly dogun garnaşy bizim gyýlarymyz zorlanýardy. Ogly gelse oglyny kowýardy. Bir gedek ogly piyan bolup köçede ýa-ni Aşyr Navaýy bilen Türkmen maşyn köçesinde ýa-ni Lenin prospektlerinde bir adamy öldürdi. Kakyp. Ine şoň üçin derrew şonu Türkmenistanyň kowdy. Näme bolsa da on bir açyk namysy bardy.
bu haramzadaların namıza anada dursun. Namuslu bolsaň seni durak edip idiot etdi ular. Sen bastı ular. Hökümet edarlar. İçindeki işleyen adamlar, yolbaşı, işçi, süpürgençi, yuyançı, dom probleminde tapağı yok. Hemen içindeki ofisiyerler, pastavoylar, polis, prokuratur hemme. Sizin çağlarınız var ya, diğer Türkmenistan, diğer Desur'un bu hükümene, mektebin çağları olup. Bu yerde sizin çağlarınız görüyor, şamı pamılar. Şolar mecbur ettirip, medeniyet ministerden sütünüyor yatıp bak zorlayalım. Utunan yokmuş onu. Utunan yokmuş şol devlette. Siz kanunları koramalı, siz olsa dını otuyorsunuz. Böyle Türkmen halkı korkak. Siz olurdan beter, nama. Bundan beter, maskaraçılık. Hazır poklarınız açıldı. Bolmasa öňünme, inni poklar açılanda, halkın güne, formanı enne, utun. Sever, sen halktan beter korkak nama. Inanın, Hitrovka emhime işgärler var ya. Polis olmasa barını nokla, korkýarlar. Ýöne, polis var şolary. Hitrovkan ya köşin ya bağırın ya Vasmon gawdanyň oğlanlaryny alıp getirenne olar ýol borsaýan bolýar öýler. Ýol borsaýan duýarlar. Uluslararny çykar 6 bolup birine tokurup. Şuraya haramlardan baýdy. Şoň üçin emhime işgärlerini gören ýerinde ýüllerine tükürün. Şu teröristik guruma bizim vatanymyzyň, bizim gahrmanlarymyzyň, bizim erkek adamlaryň gözüniň oğundan uzak. Şu teröristler bolmadyk bolsa diktatorlar bolmaz. Şu diktatorlaryň buyruklarını yetirip bizim halkymyzy gırıp giýje günni şoň ýyllaryna düşüp öýlerine baryp alyp gidip giýje hiç kim görmäke şu ýaly giýen aýal halky ezdiler. Esasy bir Muhammedowyň Niyazowyň instrumenti emhine. Hormatly vatandaşlar, bizim efirimiz sonuna gelýär. Men diýjek bolýanlarym. Biz maskaraçylyk içinde boýnanmadyk. Biz hemme zatdan gorkup ýaşadyk. Onan boýnanmadyk. Biz ruhumyz, duhumyz, mertebemiz bu torda ýok. Onan boýnanmadyk. Biz o yanıp köz bolup onan boýnanmadyk. Ýöne kyn görmän. Men size her kime aýtjak haýyşdym. Hemme zatlar üçüp, telefonlar hemme zatlar üçüp, bir kase çay demler. Öz ýaşlygyny ýatlap, oturda pikir et. Näme üçin sen Türkiýede biriniň öýünde işläp ber? Näme üçin sen Türkmenistanda etjek zadyny et bilen bu haramzadalar sen şuňa saldy? Näme üçin sen durmuşyň kül boldy? Näme üçin biz ýanyp köýde girdik? Näme üçin sen mümkinçiliklerin ýok? Näme üçin sen şuňa geldin? Oturunda pikir edin. 15-nji ýanwarda bir gün hemme zadyňyzy taşla. Ýola çykdyňyz, şoň bilen hemme sizin straşny sonuňyz, straşny uhyňyz ýitip gidýär. Şu günden başla senden hakyky türkmen emelet başlaýar. Bir gün mert durup bilsek boldy. 15-nji ýanwar saat 10-da Ahal, Balkan, Daşoz vilayatyň adamlary vilayat hekiminiň öňüne barmaly. Bizde iş ýok, bize iş gerek. Tap ber diýip talap etmeli. Tap bilmeýäniň hekimlere iş al. Ya da bize sosyal kömegini etdi. Spisil ettirip durmaly şöyle. Hekim çykdy öňüňize. Gürleşiň şoňda. Polis, meris, beýlek selse aýdym. Haramzadalar sizden ýaly diýip. Birine bir zat etseňiz, hak bilen turup hemmeňizi gyrys diýmiş olar. Haklary ýok. Kim olar? Şoň üçin 15-nji ýanwara Leva, Mari vilayatyň adamlary saat 10-da dosýalaryny bilen maşinalyk
blog postlara var, aydın. Ya yollar açın, ya biz yollar size açtırıyaq. Üyüşün. 300 boldunuz mu? Hereket edecek. Boldun. Şlagbaumu gopurduğun qaydıp koyulmalı yani. Gidin levava taraf. Yolda duşun levavın adamlarını. Barın levava şöyle toy bayramı edin. Yolları açtık deyip. Video suratlarını iyi verin de. Biz bütün dünyaya yaralar. Bütün dünya Türkmenistan gallı bollu deyip görür. Bizim bütün halkımız galar şonları. Şul aktı. Küçücük aktı. Yönü ulu erdinin ünlü edil gerekli aktı. Gerekli harekettir. Yadınızdan çıkarma. 15 Januar saat 10'da Türkmenin ıkbalı ya bu tarafa ya bu tarafa yıkılıyor. Sebebi şunu etmesek fevralda bizden sonra ıkbal başka tarafa geçiyor. Şunun bilen biz öz gıyskacık video gepleşimde oturuyor. Musa, eğer de bizim halkımıza bazat diyecek olan bolsa gıyska ne mümkünçilik var diyebilirsin. 30 yıllar iki diktatör Türkmenin kanunu içti. Çağların geleceğini uğurlap, çağların arzularını depkilep, uğurlap yok ettiler. 5. Yanvar aygıtlı adım, aygıtlı pursat etmeli, hareket etmeli, öz hakkımızı, hukukumuzu qaytarıp olmalı. Dost yarlarımızla, komşular bilen, kardeşler bilen, işçiler bilen gepleşip, toplanışıp 3-5 bol maşinlara barıp şu posta çıkmalı. Kim barıp bilmese hekimliğe barmalı, hak hukuklarını talep etmeli. Men 15. yanvara çıkış etmeni çağıryan. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Piotr, söz sizin. On Januarda hemmemiz diňe özümizin de öz çağılymyzyň, öz bizden soňky geljek nesil üçin Türkmenliň ýakty geljek üçin yola çykyn. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi oturýar. Size her wagt diň bir arzu edýär. Adalatly we bagtly durmuşy arzu edýär. Sağ olun. Bizim kanalımıza gelip bizi dinleyenlere, bizi bolýanlara, komentar ýazýanlara köp-köp taňyrak. Sağ olun.